Libap vilayetinin Seydi şäherinde yerleşen LBK-12 türmesinde gozolaň boldy. Tutsaglaryň öz arasında bolan gozolaň barada Azatlyk radiosynyň Seydi we Türkmenawat şäherleriniň polisiýa bölümlerindäki ygtybarly çeşmeleri we agzalýan türmede hosary oturan libaply ýaşaýjy gurrun berdi. İýul aýynyň soňky hepdesinde bolan gozgolaňyň döremegine benlileriň iki toporunyň arasyndaky çaknaşyk sebäp bolupdyr. Ýakynda Azatlyga çykan jenaýat ketdesiniň deregine bendileriň bir toporundan täze ketdi bellenenden soň beýleki topor özlerinden ketdi bellenilmegini isläp muňa nägilelik gülleripdir. Netijede iki topor çaknaşypdyr. Dip Seydi'nin polisiýa bölümündäki çeşmämiz aýtdy. Ol gozolaňa gatnaşan bendileriň anyk sanynyň belli däldigini, ýöne olaryň onlarçadygy barada maglumatyň bardygyny hem bellidi. Türmedäki sakçylar fiziki taýdan gowşak güýçde bolan soň olar gozolaňy ýatyryp bilmändirler. Ýöne wakanyň bolan ýerine tiz wagtda pitnä garşy ýörüýte güýçler geldi we gozolaň basylyp ýatyryldy. Bendileriň arasynda yaralananlar bar diýip çeşmämiz bellidi. Çeşmelerimiziň tasdiklama göre gozolaň basylyp ýatyrlandan soň 4 sany tutsagyň işi bir gün içinde kaziýete geçirilip, olaryň her biriniň tutsaglyk möhleti 18 ýyla uzuldyldy. Olar Seydide yerleşen LBK-11 ýapyk rejime geçirildi diýip Türkmenawadyň polisiýasyndaky çeşmämiz bellidi. Ol gozolaň basylyp ýatyrlandan soň LBK-12 türmesiniň çäginde täze düzgünün girdilendigini hem aýtdy. Türmäniň içindäki islenlik benini beden terbiýe maşyklaryny ýerine ýetirse, onda ol türmeden gaçmaklyga taýinlik görmekde aýplanyp jezalandyrylýar. Diýip çeşmämiz bellidi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden şol sanda agzalýan türmeden we Seydi'niň Türkmenawadyň polisiýa bölümlerinden tesvir alyp bilmedi. Redaksiýanyň 9 awgustda Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň web saýtynda görkezülen telefon belgisine jaň edip, Lewawyň polisiýa müdirligi bilen habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne bu maglumaty ýakyn hosary agzalýan türmede oturan Lewaply ýaşaýjy hem tasdiklady. Ol wakadan märi raýatlaryň türmedäki hosarlaryny görmegine ruhsat berilmeýändigini hem aýtdy. Türme barýan ýoluň ugurunda polisiýa patrullary bolup, olar gozgolaňdan soň häzirlikçe bendileri görmäge ruhsat berilmeýändigini aýdýarlar. Raýat masinlary, piyadalar hiç kim göýberilmeýär. Dip ýaşaýjy bu çäräniň haçana çenli dowam etjektigi barada türme ýa-da polisiýa işgärler tarapyndan maglumat berilmeýändigini hem bellidi. Habarçymyz Sebitde howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilendigini, polisiýa işgärleriniň Seydi şäheriniň goloýundaky dänew etrawyna çenli aralykda giýje gündüz nowatçylyk çekýändigini hem aýtdy. Seydi şäherinde mobil aragatnaş hyzmatlarynyň hili hem epetli gaçdy. Häzir Sebitde täze diňiň gurulýandygy barada gurrunlar bar. Bu diňiň dürli radio tolkun uzynlyklaryny basyp ýatyrjakdygy bellenilýär. Bizde mobil aragatnaşyk öňem gowy däldi. Indi hasta yaramazlaşdy. Dip şäher ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurduň türmelerinde bendileriň ýaşaýyş şertleri we bularda ýüze çykýan hadisalar barada ilat köpçüligine açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda Türkmen türmelerinde tutsaglaryň gynamalara sezewar edilýändigi, olara adam kärçiliksiz çemeleşilýändigi, adam ömrüne howp salýan türme şertlerinde saklanýandygy aýdylyp, bu babatda aladalar beýan edilýär. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi ýurduň türmelerinde saklanýan bendileriň anyk sanyny äşkär etmeýär. Ýöne garaşsyz barlaglar ýurduň türme ilatynyň dünýä ýurtlary bilen deňeşdirilende ören köpdigini görkezýär. World Prison Brief neşriniň 2022-nji ýyldaky sanlaryna görä, Türkmenistanda her 100 000 adamdan 576 adam tutsaglykda saklanýar. Bu bolsa takminan her 175 adamdan bir adamyň türmede saklanýandygyny görkezýär.